Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow mejlisiň başlygynyň vilayetliň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly weze aratnaşygar kylanyny wagtdaky iş maslahatyny geçirdi. Onun sebäpleri durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň, baş ugruny durmuşa geçirmegiň, vilayetliň ekrançylyk meýdanlaryny, möhümlüň okuwçylyk işlerini geçirmegiň, öňde durýan möhüm şanly senelere taýýarlygyň, şeýle-de şäher gurulşyk maksatnamasyny amala aşyrmagyň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentime sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Glyjova söz berdi. Häkim paýtagtymyzda işleriň ýagdaýy, şonuň ýaly köp sanly desgalarda gurulşyk işleriniň baş barada hatabat berdi. Şeýlekem şu günleri dürli maksatly desgalarda işleriň depkinlerini güýçlendirmek, paýtagtymyzyň etraplarynyň çäklerini awadanlaşdyrmak maksady bilen degişli gurulşyklaryň işleriniň tarlaşykly utgoşdyrylýan hakyna hatabat berildi. Binalaryň gurulşygy ýokary depkinne iň döwrewap gurulşyk serişdelerini ulanmak arkaly bir ulgamdaky iň täze gazanlanlaryň esasyna alınıp barlýar. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, paýtagtymyzda mundan meýlek göstermegiň meseleleriniň çözülüşini, üren jogapkärçilikli we guramaçylykly çemeleşmegiň zerurdygyny bellemek bilen şonuň bilen baglykda häkime degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz durmuş medeni, injener teknik we ekologiýa ugurlaryny gödeginde tutmak bilen paýtagtymyzda awadanlaşdyrmak boýunça işleriň oýlanjykly guralmagynyň möhümdigine üns çekdi. Täze gurulşyklarda toplamlaryň durmuş ýaşaýyş, injener teknik we ulug aratnaşyk düzümleriniň döredilmegi gödeginde tuturmalylar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli geljekki ähli täze gurulýan binalar Aşgabatyň ajaýyp binagarlyk keşfine sazyşykly utgoşmalydyr. Olaryň daşky we içki bedeginne milli bedekçilik türüň oturyň däpleri giňden ulanmalylar. Bu bolsa binalara aýratyn öwüşgün çaýar. Aşgabady durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň baş şäher gurulşyk maksatnamasy innovasiýa we öňden çemeleşmeleriň esasyna öňde barjy tehnologiýalary hemde işläp düzmeleri iň gowy dünýä tejribesine ulanmak arkaly öňde goýulan wezipeler çözmäge gönükdirlenler. Bular barada aýtmak bilen döwlet başlarymyza gurulşyk işleriniň gerimini nazara alyp, gurulýan desgalaryň ýokary hil derejesini hemde milli binagarlyk aýratynlyklaryny üpçün etmäge aýratyn üns bermegiň zerurdygyny belledi we bu babatda häkime birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayatda işleriň ýagdaýy, möhümlüň obagçylyk işleriniň depkinlerini güýçlendirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Häkim güýlük buğday ekişiniň agroten kadra laýyklykda öz wagtyna geçirilmegi, ekişde ulanýan degişli tehnikalaryň we enjamlaryň büýükdensiz işlemek üçin ähli zerur çäreleriň görülýänligi barada hatabat berdi. Şeýlekem vilayatyň çäklerine bina edilýän dürli maksatly desgalardaky Hyzgysany watanymyzyň bir taraplygynyň şanly 25 ýyllygyna ulanmagy tawşyrylmagy meýilleşdirilen binalardaky gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, vilayatyň owesenaga toplumynyň öňüne goýulan möhüm wezipelere üns çekip, güýlük buğday ekişiniň hemde paýta ýygymynyň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmeginiň, beýmekim obagçylyk möhümleriniň gurulşynyň depkinlerini ýokarlandyrmagyň zerurdygyny aýtdy. Şeýlekem milli liderimiz geljekki galla hasalynyň binýadyny goýýan ekiş möhüminiň guramaçylykly geçirilmeginiň möhümdigini belledi. Döwlet başlarymyza beý çäräniň talaby laýyk derejede hemde agrotehnikanyň kadralaryna laýyklykda geçirilmegini üpçün etmek üçin ekrançylaryň tohum bilen doly üpçün edilmegini, ekiş gurallarynyň we beýleki obagçylyk tehnikalarynyň doly kuwatyna ulanmagyny bir gödekçilikde saklamagy tapşyrdy. Şonuň bilen birlikde hormatly prezidentimiz paýta ýygymyny guramaçykly geçirmegiň zerurdygyny belledi. Döwlet başlarymyz gowuçanyň ýapragyny düşürmek işleriniň bellenlen möhletde amala aşyrylmalygyny üns çekip, paýta saraýjy kärhanalaryň we harmanhanalyň, kombaynlaryň hemde ýygnalan hasaly daşamakda ulanýan beýleki tehnikalaryň büýükdensiz işlemek üçin zerur çäreleri görmegi tapşyrdy. Şeýlekem vilayatda güýlük yer almanyň, göýek we beýleki obagçylyk ekinleriniň ýokary hasalyny almak üçin ähli şertleri döretmek tapşyryldy. Hormatly prezidentimiz vilayaty durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň ilertilýän ugurlaryny üns çekip, bina edilýän ähli desgalaryň, şeýlekem bir taraplygymyzyň şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli ulanmaga beriljek desgalaryň öz wagtyna ulanmaga tapşyrylmagyny üpçün etmek babatda häkime anyk görkezmeler berdi.
Soňra Balkan vilayetiniň häkimi Atahallev vilayetde alınıp barýan işler barada hatabat berip, buğday ekişini agriten kömekletdi, ýokary hilde geçirmek, ekişde ähli gurallaryň we obagjyk tenkalarynyň dol güýjünde işledilmegini gadanmak, gallaç kärenetçileri ýokary hilde tohum bilen üpsün etmek üçin görülýän çäreler barada aýtdy. Şeýlekem vilayetde ýetişdirilen agaltyn hasylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygnap almak, paxtany kombaynlar bilen ýygnamak üçin gowaçanyň ýapragyny düşürmek işleriniň talaby laýyk geçirilmek ornuny ýaýbanlandyrylan işler barada hatabat berildi. Ýygyn mögsüminde kombaynlar, hasyl daşamakda ulanýan tenkeler, paxta rasalaýjy kärhanalar hemde harmanhanalar büýük dönüşde işleýärler. Hatabatyň başynda bellenşýäli vilayetde güýlük yer alma, güýük we beýleki obagjyk ekillerinden ýokary hatyr geçirmek üçin olary agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda ýygyk edilýär. Güýlük gans şoňundyr ekilen meýdanlarda da ýygyk işleri agrotehnik kadrlara laýyklykda ýerine getirilýär. Şeýlekem Türkmenistanyň bir taraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli ulanmaga beriljek desgalardaky işleriň ýagdaýy, şonuň ýaly gurulşyk işlerine girişilen Agoý binasynda işleriň barşy barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, obagjyk ekillerini ösürip ýetişdirmekde, häzirki döwürde alınıp barýan işleriň ýüren mümkin bolup durýanyny belledi. Şonuň bilen baglykda güýlük buğday ekişiniň hemde dowam edýän paxta ýygymynyň depkinleriniň ýokary derejede alınıp barylmagynyň zerurdygyny aýdyp, döwlet başçylaryna bu bagtda birnäçe taşyklar berdi. Hormat prezidentime de vilayetde desgalaryň şol sanyna hemişelik bir taraplamadan şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli ulanmaga beriljek desgalaryň gurulşyklarynyň barşy bilen gydyklanyp, olaryň ýokary hil derejesinde we bellenlen möhletlerine taşyrylmagyny ýygyderli gödökçülükde saklamak barada häkimi anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de gurulşygyna girişilen Agoý binasy barada aýdyp, bu toplumda dürli çäreleriň, şol sanyna medeni, din jar çäreleriniň we konsertleriň hem geçirilmegini gödöňde tutulmalygyny belledi. Milli liderime de şoý nokdaý nazardan onuň gurulşygyny ýygyderli gödökçülükde saklamagyň zerurdygyny aýtdy. Şunda Mar vilayetinde gurulan Agoý binasynyň taslamatynyň nusga hökümine alınmagy maksady laýyk bolar diýip döwlet başçylary belledi. Soňra sanly video aragatnaş arkaly geçirilýän iş maslahaty Daşoğul vilayetiniň häkimi Nazar Muradowyň hatabaty bilen dowam etdi. Häkim buğday ekişini ýokary hilli we öz wagtyny geçirmek, dowam edýän ekiş mögsüminiň ýokary depkinlerini üpsün etmek, obagjyk tenkalarynyň mümkinçiliklerinden doly peýdalanmak ornuny alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şonuň ýaly paxta ýygym mögsümini degişli derejede geçirmek we daýhanlaryň şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine getirmek üçin mögsümde kereket etjek ähli düzümleriň utgoşukly işini ýola goýmak ornuny görülýän çäreler barada aýdyldy. Şaly yer alma we beýleki obagjyk ekinlerine kadaly agrotehnika ýygdyklar edilýär. Bellenşýäli vilayetde owa milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilmek ornuny şol sanyna gurulşygyna girişilen Agoý binasynda bellenlen işleri talaby laýyk ýerine getirmek babatda ähli çäreler görülýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, o senagat buğdany ýetirmäge mühim ähmiýet berilýändigini, munyň bolsa ýurdumyzda adyk bolşygyny üpsün etmäge ýardym etjekdigini belledi. Şonuň bilen baglykda milli liderimiz häzirki wagtda dowam edýän güýlük buğday ekişini guramaçylykla alyp baryp, ýokary depkinleri ýygyderli üpsün etmegiň mümkindigini taşyrdy. Şeýlekem hormat prezidentimiň häkimi watanymyzyň bir taraplygynyň şanly tenesine münasibetli ulanmaga taşyrylmaly mühim desgalaryň gurulşygy barada anyk taşyklar berdi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz gurulşygyna başlanýan Agoý binasy baradaky taslama ünsüjekdi. Hormat prezidentime de bir toplumyň dürli medeni çäreleri, konsertleri we beýleki din jar çärelerini geçirer ýaly derejede gurulmagyny gödökçülükde saklamagy tapşyrdy. Soňra Liwap vilayetiniň häkimi Amangelliw vilayetde alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Häkim vilayetiň obagjyk buğdagyny wezipeleriň ýerine getiriliş barada aýdyp, buğday ekişiniň öz wagtyna agrotehnika möhletine laýyklykda geçirilmek ornuny görülýän çäreler, obagjyk tenkalarynyň güýjünden peýdalanýyşy, gallaç kärenetçileri ýokary hili tohum bilen üpsün etmek meseleleriň çözülüşi barada habar berdi. Şeýlekem paxta rasalaýjy kärhanalar, harmanhanalar, mögsümde ulanýan tenkalaryň we awtologlaryň büýük dönüşde işlemegini üpsün etmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berildi. Bellenşýäli vilayetiň şaly kiren meýdanlaryna ýygyk işleri degişli kada laýyklykda ýerine getirilýär. Güýlük yer alma, güýük we beýleki obagjyk ekinlerinden hem ýokary hatyryň kemale getirilmek üçin olary degişli derejede ýygyk edilýär. Şonuň ýaly häkim gurulşyk meýdançalaryna işleriň barşy, şol sanyna Agoý binasynyň taslamasynyň ýerine getiriliş barada hatabat berdi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan ähli işleriň öz wagtyna we ýokary hil derejesine agreten kadra laýyklykda ýerine getirilişini iýdigderli güýdükçilikde saklamagyň zerurdygy barada aýdyp, şunuň bilen baglanykda birnäçe degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz wilayatyň täze gurulýan desgalaryna işleriň ýagdaýy bilen gyzyklanyp, olarda işleriň hiline kemde bellenlen möhletde ulanmagy berilmegine bir güýdükçilik etmegi taşyrdy. Hormat prezidentime de guruluşyna başlanýan Agoý binasy barada aýdyp, beýi toplumyň medeni çäreleri, konsertler we beýleki din jarşylaryny geçirmek üçin peýdalanmalygyny belledi. Bu maksatlaryň gözüňde tutulmagyny gözükçilikde saklamagy taşyrdy. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew vilayatda işleriň ýagdaýy, mögümlen owagçylyk işleriň barşy, şol sanyna güýlük bugdaý ekişiniň we paýta ýygymynyň barşy, beýleki owagçylyk ekillerini ýetişdirmek oruna alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Bellençäli daýhanlaryň ýokary hili tohum, dökün, tehnika, bu hemde beýleki zerur serişler bilen doly üpsün edilmek oruna hemme zerur işler ýerine getirilýär. Goçanyň ýapragyny düşürmek çäresi bellenlen meýilnama laýyklykda alınıp barlýar. Yetiştirilen ağaltın hatylyny öz wagtyna ýygnap almak hemde aýagyl saklamak, ýokary önüjülükli kombaýnlary we beýleki owagçylyk tehnikalaryny netijeli işletmek oruna zerur tagallarda edilýär. Vilayatda gant şoňlarynyň bol hatylyny ösürip ýetişdirmek we beý gymmatly ekeniň, şonuň ýaly güýlük yer almanyň, güýük bakça we beýleki owagçylyk ekinlerine Agratienkanyň taraplaryna laýyklykda ýygyk edilýär. Şeýlekem vilayatda Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplagynyň şanly 25 ýylyk münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen dürli maksatly desgalarda alınıp barlayan gurulşyk işleriniň barşy barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayatyň ekin meýdanlaryna geçirilýän agreten çäreleriň barşy barada aýtmak bilen güýlük bugdaý ekişini we paýta ýygym mögsüminiň öz wagtyna geçirilmegini üpsün etmegiň wajypdygyny belledi. Şoň bilen baglanykda döwlet başlarymyz häkime degişli taşyklar berdi. Hormat prezidentime de paýta ýygymyny guramaçykly geçirmegiň zerurdygyny belledi. Şonuň bilen baglanykda döwlet başlarymyz goçanyň ýapragyny düşürmek işleriniň bellenlen möhletde amala aşyrylmalygyny öňe çekip, paýtara syraýjy kärhanalaryň we harmanhanalaryň, kombaýnlaryň kemde ýygnalan hatyl daşamakda ulanýan beýleki tehnikalaryň büýükdensiz işledilmegini üpsün etmek üçin zerur çäreleri görmek taşyrdy. Şonuň ýaly vilayatda gant şoňlarynyň güýlük yer almanyň, güýük we beýleki owagçylyk ekinleriniň ýokary hatylyny almak üçin ähli şertleri döretmek taşyryldy. Hormat prezidentime de vilayatyň durmuş meselelerini çözmäge we ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen ähli desgalarda gurulşyk işleriniň öz wagtyna tamamlanmagyny üpsün etmäge gödekçiligi güýçlendirmegi taşyrdy. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedowa halk maslahatynyň mejlisine görülýän taýýarlyk barada habar berdi. Şonuň bilen baglanykda ýöňde boljak halk maslahatynyň mejlisini guramaçykly geçirmek, onuň maksatnamasyny we degişli resmi namalary taýýarlamak boýunça görülýän çäreler barada aýdyldy. Hormat prezidentime de halk maslahatynyň Türkmen jemgyýetiniň guruluşynyň gadymy ýürelgeleriniň biridigini belläp, onuň bir karar döwletimiziň jemgyýetçilik syýasat durmuşyna eýleýän oruny üns çekdi. Döwlet başlarymyz halk maslahatyna ýedi diýarymyzda ýaýbanlandyrylan halkymyzyň awadan we bagty durmuşyny üpsün edýän giňerimli durmuş ykdysady özgertmeleri hemde demokratik reformalary amala aşyrmak bilen bagly meseleleriň ara alınıp maslahatlaşylýanyny, möhüm döwlet çözgütleriniň kabul edilýänini belledi. Milli liderimiz şu gedeki halk maslahatynyň watanymyzyň beýtaraplagynyň şanly 25 ýylynyň bellenýän ýylyna gawat gelýänini aýdyp, halk maslahatynyň mejlisini ýokary derejede guramak we geçirmek üçin ähli şertleri döretmegiň möhümdigini belledi. Hormat prezidentime sanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş maslahatynyň ahyryna onda garalan meseleleriň wajypdygyny belledi. Şonuň bilen baglanykda döwlet başlarymyz möhüm wezipeleriň birnäçesini, şol sanyna owagçylygyna ýöňde barjy innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, sany ulgamy netijeli peýdalanmak, tohumçylyk seçki işlerini geçirmek, owagçylyk we mallarçylyk önümleriniň öňdürüşini artdyrmak, owagçylygyna telekeçleriň ornuny işleňleşdirmek ýaly wezipeleri kesgitlep, degişli taşyklar berdi. Hormat prezidentime sanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir karar watanymyzy hasy ösürmäge, halkymyzyň bagtly, dürejlikli durmuşyny üpsün etmäge gönükdirilen işlerine üstünlikleri arzu etdi.
Mehriban arkadağımızın Türkmenin dövletlilik yürülgüsü adlı təzə kitabının tanıştırış davarları yurdumuzun ulayetlerinde de giyin gerime eyvoliya. Dövletimizin cemiyetçilik siyasi durmuşunu möhüm ehmiyetli vaka urulan təzə kitabının tanıştırış davaralarına qatnaşıcılar mukaddes qarışsızlık günü münasibetli halkımıza eden dörücülük soğuğu üçün arkadağ prezidentimize çungur hoşallık sözlerini beyan ediyorlar. Bunu ahali ulayet hekimliği hem ahali ulayet medeniyet müdürlüğü tarafından geçirilen tanıştırış davarasam aydın misal bolly. Enew şäheriniň medeniyet öýüne geçirilen davrada çykyş edenler hormatly prezidentimizin täze neşir edilip okujulary hödürlenen Türkmeniň döwletlilik ýürülgüsi adly kitabynyň ýurdumyzda Türkmenistan betaraplyň mekany diýilip aglan edilen şu ýylla okujulary gowuşmagynyň ulmana eýedigini bu ajaýyp kitabyň türkmen halky üçin şanly garaşdyrylmydyň 29 ýyllygy münasibetli ajaýyp sowgatdygyny uly buýsunç bilen bellediler. Hormatly prezidentimizin Türkmenin döwletlilik ýürülgüsi adly täze kitabynyň tanıştyrış dawarasynda diňlenen çykyşlarda täze kitabyň aýratyn möhüm ähmiýeti bellenildi. Türkmenliň täze taryhy ýamyny ruhy taýdan hasan belinde götürmek üçin ygtybarly biniýat bolup durýan beýik meden mirasymyzy çuňur öwrenmegiň, gorap saklamagyň hem giňden wagt etmegiň zerurda baradaky oý pikirler kitabyň içinden erşargaç bolup geçýär. Bellenşäli millilizmimiň ajaýyp edebi eseriniň neşir edilmegi, umumy dünýä medeni hazinasynyň ösmegine uly goşun türkmen halkynyň ruhy mirasynyň giňden wagt edilmegine hyzmat eder. Halkymyzyň köp asyrlyň dowamyna emele parasatly pekimleriniň dürdenesini özüne jemleýän nowatdaky eseriň Türkmenistan betaraplyň mekany şygary bilen dowam edýän ýylla Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy arkadagy prezidentimiziň galamynyň astyndan çykmagy häzirki we geljekki nesilliň ýürülgüleriniň hem ahlak sütünleriniň dowamatlygyny alamatlandyrýar. Dawra gatnaşyjylaryň nyktaşlary ýaly many mazmuny wawatyna bahasyna ýetip bolmajak Türkmeniň döwletlilik ýürülgüsi kitaby hormatly prezidentimiziň öräni gymmatly halky dörejligini we maddi däl gymmatlyklary ýygyderli ýagdaýda toplamak, içgini öwrenmek hem wagt etmek boýunça alp barýan tagallalary we ilmi çeperçilik işi juda ähmiýetlidir. Millilizmimiz ediz halkymyzyň asyrlyň jümmüşiniň göz başalýan asylly ýürülgülerini hem ruhy sütünlerini çuňur sarpa goýmak bilen biziň günlerimizde çeni gelip ýeten çeşmeleri we maglumatlary içgini öwrenni. Täze eserini ulary ulgamlaşdyrdy hem umumlaşdyrdy. Täze kitap 12 bölümden ibaret bolup, onu durmuşyň gönüzligi, zeminiň awatlygy, ebedi ýaşaşyň ugurlary, ilim bilimiň ähmiýeti, sagdan durmuş ýürülgüleri, zähmet söýürlük, mehman söýürlük, dost doganlyk gatnaşyklyk, agzyrlyk, başlan işini awry bilen tamamlamak ýaly düşünjeler barada giňişliğini gurberliýär. Tebigat bilen insanyň arasyndaky gatnaşyklar baradaky düşünje, dürli wakalaň halkymyzyň döreden ruwaýatlarynyň misalyna beýan edilýänini buýsunç bilen bellemek gerek. Olar şöhratly ata-babalarymyzyň köp asyrlyk durmuş tejribesini özüne jemleýär. Halk dörejliginiň şol sany nakyllaň we matallan paýhasly pekimliň çeperçilik bilen beýan edilmegi döwlet başlygymyzyň edebi eseriniň ähmiýetini hasam artdyrýar, many mazmunyny baýlaşdyrýar. Tanıştyrış çäresine çykyş edilen belleşi ýaly hormatly prezidentimiziň Türkmeniň döwletlilik ýürülgüsi adly kitabyna öňe sürilýän watan, halk, eni toprak, pek zähmet, agzyberlik, dost doganlyk, mehman söýürlük, insaplyk ýaly ata-babalyň ýürülgülerini agrarlyk baradaky çuňur pelsepewi pikirler ähli türkmen halkyna uly tesir galyrdy. Täze kitapda watany söýmegiň, oňa ahlasly hyzmat etmekden we gözüň göreji ýaly goramakdan başlanýan hakynaky paýhasly pikirler öňe sürilýär. Bu eserde geçmiş bilen şunyň arasyndaky baglanyşyk her bir halkyň medeniýetine, şol sany türkmenliň milli dep desurlaryny öz beýany tapýan umumy adamzat gymmatlyklary anyk misallar arkaly ören tesirli suratlanyrlýar. Davrada berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzyň güllep etme ornuny edýän ýadawsy tagallas üçin milletiň arkada bir alqış sözleri beyan edildi. Gahrman arkadağımızın täze kitap bilen tanıştyrış dawarlarynyň giňden ýeňlanyrylmagy aýratyn ähmiýetlidir. Täze eser halkymyzyň asylly depleriniň dowamatlygyny alamatlandyryp, dünýä gymmatlyklaryna uly goşun paýhasly pederlerimiziň şöhratynyň mundan welagym belinde götürme ornuny edilýän tagallanyň aýdyň netijesidir.
Tanıştırış davarlarından çıkış edenler millilizmizin täze kitabının ata-babalarymyzyň gallaran mirasyny gözünün görüjü ýaly gorayan türkmenligiň dowamatlygynyn saklanyp galmagyny hem ruh gymmatlyklarynyň geljekde giňden wagt edilmegine ýardam berjekdigini bir agzdan bellediler. Hormatly prezidentimiziň täze kitaby bilen Balkan, Lewap welaýat gazetlerine geçirilen tanıştırış dawarlary ýokary uklendiligi betlendi. Arkada prezidentimiz täze kitabyna halkymyzyň dünýä nutgulyk asly ýöreligleri barada özüniň parasatly pikirlerini beýan etmek bilen halkymyzyň ýagşy desturlaryny, olaň watanyň awdançylygyny öpçün etmekde, häzirki nesilleri terbiýelemekde eýleýän ornuny möhüm ähmiýet berýär. Munyň özü ösüp barýan ýaş nesilleň watan söýjülük ruhuny terbiýelenmegine we asyrlyň dowamyna kemale gelen ýagşy desturlaryň dowamaty atarylmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Hormatly prezidentimiziň serhetçilikde gulluk alyp barýan merdany serhetçiler bilen duşmagy, olaň alyp barýan jogapkärlik gulluklaryna gahrman arkadamyzyň münasip baha berýändiginiň aýdyn suwtnamasy boldy. Şu münasibetli Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Aşgabat serhet birikmesinde Türkmenistanyň serhet institutyna hary gullukçylygyň gatnaşmagyna hoşallyk maslahaty geçirildi. Ata-watanymyzyň mukaddes çäklerini goraýan we gulluk borçlaryny awray bilen ýerine ýetirýän dost-dogunluk serhetlerimiziň goragçylary bilen gahrman arkadamyzyň duşuşup, olaň döwri we gulluk alyp barmaklary üçin döredilýän mümkinçilikler, ýaşaýyş durmuş şertleri bilen gyzyklanyp, harby watançylyk sargıtlaryny etmegi merdana serhetçiligiň mukaddes gulluklaryny bolan jogapkärçiliklerini hasam artdyrdy diýip maslahatda çykyş edenler bellediler. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşyjylar gahrman arkadamyzyň harby watançylyk sargıtlaryny ýol ýöreligi edinip, döredilen ýokary derejeli şertlerde netijeli peýdalanyp, öz öňlerine durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirjekdiklerine inanyryp, hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan etdiler. Yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy adly bir aýlyň çäklerini dörli çäreler giň gerimde ýeňlendirilýär. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli günjeklerini yol hereketiniň howpsuzlygynyň öpçün edilmegine raýatlarymyzyň aýratynam ýaşlaň bu gurda giň düşünje almaklaryna gönükdirilenler. Bir aýlygyň çäklerini tutuş ýurdumyz boýunça ýollarda ödüň alyp barmagyň düzgünleri, ýol hereketine gatnaşyklaryň her biriniň howpsuzlygy üçin şahsy jogapkärçiligini düşünmegini wagt etmäge hemde jemgyýetimizde ornaşdyrmagy öňüktirilen çäreler giňden ýabanlandyrylýar. İçeri işler, bilim, saglyk goraýşy derman senaty ministrlikleriniň wekilleri çäreleriň degişli meýilnamasyny taýýarladylar. Bir aýlygyň çäklerini ähli ýerde dürli çäreler geçirilýär. Ýokary okuw mekdepleriniň çärelerem işin häsiýete beslenýär. Yol hereketiniň howpsuzlygynyň umummilli çäresi watanymyzda yntan hakyndaky aladanyň, onuň ygtybarly goraglygynyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzda yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy adly bir aýlyň giň meşhurly çäreleri möhüm ähmiýetli wakalary beslenýär. Bu çäreleriň işin häsiýeti aýratyn bellärliklidir. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli günjeklerine yol hereketiniň howpsuzlygynyň üçin edilmegine raýatlarymyzyň aýratynam ýaşlaryň bu urda giň düşünje almaklaryna gönükdirilendir. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma milli jemgyýetiniň guramagyna bir aýlyga bagşlanan çäreler hem üstünliklere beslendi. Jemgyýetimizde ýolly ödüň alyp barmaň ýokary medeniýetini wagt etmäge, yol hereketine gatnaşyklaryň her biriniň yol hereketiniň howpsuzlygyna şahsy jogapkärçiligiне düşünmegine gönükdirilen maksatnama bolan çäreler giňden ýabanlandyrylýar. Degişli pudoklaryň ministrlikleriň jemgyýetçilik guramalarynyň birlikde guraýan çärelerem möhüm ähmiýete eýe bolýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arkadamyzyň döwlet başçylygyna halkymyzyň milli medeni mirasyny, däp desturlaryny, el hünärlerini öwrenmäge we döwrüwa prowuşda janlandyryp dünýä ýüzünde dawralandyrmaga giň ýol açyldy. Enemamalarymyzyň el hünärleriniň içinde öz sarpasyny ýetirmän biziň şuwlarymyza gelip ýeten gamyş dokumy hünärini hasam kämilleşdirip halk köpçüligine ýetirýän Mary welaýatynyň dinanlarym ahlasly we tutanýarly zähmet çekýärler. Erki döwürlerde ata-babalarymyz agaçlaryň çeýwiklerinden meýdannaky ýaban ösümliklerden ýerlikli peýdalanýarlar. Olar ýaban ösümliklerden, ýagny gamyşdan özlerine gerek bolan hojalykda ulanýan zatlaryny özleriniň el hünärleriniň kömegi bilen ýasapdyrlar. Häzirki wagtda enemamalarymyzdan dowam edip gelýän asyrlardan şuwunlary gelip ýeten milli mirasymyzy ilim taýdan öwrenip, halkymyzyň şöhratly taryhyny öçmejek ýytgaldyran milli gymmatliklarymyzy gaýtadan dikeltmäge we şuňur öwrenmäge, dünýä ýüzünde dawrlandyrmaga aýratyn üns berýär. Şeýle asyrly ýörgülerden uğralyp enemamalarymyzyň gadymy we müdümi el hünäri bolan gamyş dokap milliliklerimizi janlandyrýan mar etrawynyň zähmetli zinanlarym dörejülikli zähmet çekýärler. El hünärli zekin dörejülikli zinanlar bu ardaly hünäri howslan ýerine ýetirip, ýaş nesillere öwretmekde tutanýarly işler durmuşy geçirýärler. Enemamalarymyzyň hünärli gollarynyň dören dokulan gamyşlary ähli döwürlerde de datly tagamly ýer ýemişleri uğratmak,
Agoýlaryň garalaryny we üstüni yapmak, eşelde halkymyzyň durmuşynda möhüm orun tutýan, güllük keçeleriň düýbini tutmak we nagyşlaryny çekmek üçin giňden peýdalanýarlar. Gamış dokumak gelin gyýdaryň köpçüliklerini zähmetini talap edip, agramlyk daşlary we ýürüýte niýetlenýän ýüpleriň kömegi bilen dokulypdyr. Öz ellerinin ajaýyp gözellik döredýän zinanlaryň nepislik bilen sünnäläp dokuyan gamışlaryna ähli döwürlerde ul islewilerilip gelýär. Häzirki wagtda zinanlaryň zehin dörejiligi we okuýup başarnyklarynyň döredýän gamışlaryny dürli maksatlar üçin giňden ulanýar. Gamışlar dürli ölçeklerde dokulyp, olar penjereler üçin niýetlenýän teatr sahnalaryna we toy bayramlaryna bedeglik hökmüne giňden peýdalanýar. Bugun kunna sarpaz belenti tutulýan bagtyar zinanlar halkymyzyň baý geçmiş taryhyny öçmejek iz galdyran milli kymmatlyklarymyzy hemme tarapdan öwrenip, dünýä ýüzünde dawrlanyrmakda döwlet ähmiýetli işleri durmuşymyzda ornaşdyrýan gahrman arkadamyzy alkyşly sözlerine diýalar. Ýurdumyzyň dürli künjüňine geçirilen ýarışlar üstünliklere betlendi. Özara dowuşyklar çekileşiklik häsiýeti bilen tapawutlandy. Talipleriň arasynda sportyň durly görnüşleri boýunça ýollaşyk dowuşyklaryny geçirmek inni asylly däwe urly. Ýygydaly geçirilýän oýunlar talipleriň ussaatlaryny artdyrýar. Oýunlarda sport söýer talipleriň artykmaçlygy aýdyň duýuldy. Ýokary guramaçlykda geçirilýän ýarışlar türgenler üçin öz başly taýýarlygy bolýar. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna ýaýwanlanan sport bäsleşiklerine çekileşlik häsiýet aýdyň ýüze çykdy. Ýarışlar oýun mabatda sağlaşyga galanmaga, tejribe toplamaga mümkinçilik berdi. Talipleriň ýeňşe bolan önemi dowuşyklaryň esasy aýratyna öwrli. Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetine giň gerinde ýaýwanlanan sport bäsleşiklerine ýokary guramaçlyk aýdyň duýuldy. Sportyň durly görnüşleri boýunça bäsleşen talipler tejribelerini artdyrdylar. Ýaşlaryň ýygydaly geçirilmegi bir ýokary kömekleriniň türgenleriniň sport babatda hemişe üstünliklere eýe bolýanlyklaryna suwtnamadyr. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne köpçüliklerin beden terbiýanyň sportyň taýdandyrylmaş ýolgysynyň mehriban akademiyanyň görülmesi netijesinde raýatlarymyzy gurşap almagy, türgenlerimizi ul üstünlikleri uklandyrýar. Munyň öňünde türkmen sportynyň benetlikleri etmegini üpçün etmekde möhüm ädimlerdir. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 14-nji sentýarda saat 20-den 15-nji sentýarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň Howa Maglumatynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqan vilayetine azken bulutlu hava bolup, demir kunatardan teyli sekundu 9-14 metre eken şimal ötür. Hava gecesine 17-20 gradus gündüzüne 29-34 gradus maylı olur. Ahal vilayetine azken bulutlu hava bolup, demir kunatardan teyli sekundu 8-13 metre eken şimal ötür. Hava gecesine 15-20 gradus gündüzüne 30-35 gradus maylı olur. Mara vilayetine az bulutlu hava bolup, demir kunatardan teyli sekundu 7-12 metre eken şimal ötür. Hava gecesine 12-17 gradus gündüzüne 28-33 gradus maylı olur. Lewap vilayetine az bulutlu hava bolup, demir kunatardan teyli sekundu 7-12 metre eken şimal ötür. Hava gecesine 12-17 gradus gündüzüne 28-33 gradus maylı olur. Daşol vilayetine azken bulutlu hava bolup, gün orta unatardan teyli sekundu 9-14 metre eken şimal ötür. Hava gecesine 12-17 gradus gündüzüne 29-34 gradus maylı olur. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutlu hava bolup, demir kunatardan teyli sekundu 8-10 metre eken şimal ötür. Hava gecesine 17-19 gradus gündüzüne 32-34 gradus maylı olur. Ýurdumyz boýunça sentýar aýynyň 15-ine magnetik hadisesiniň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 18 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine getirgen oňysuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban elçiler, bu düzgünleri berip berjaýsaňyz, ýylyň eslenip patlanyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüğün ödenine bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.